Aşyr ýeke sen, ýeke. Ýeke. Ýekeje özüň, ýeke. Ýeke! Aşyr ýeke! Aşyr ýeke! Aşyr ýeke! Ýeke bolsam ine. Şeýder oturardym. Aýalyň bolmasa, maşgalaň bolmasa. Aşyr däde diýerler, aga ini diýerler, Ol obada gelin diýip toklujygymy iýerler, Ol obada gelin diýip işşejigimem iýerler, Iýerler-ä iýerler, işşejigimi iýerler, Ol obada gelin diýip toklujygymam iýerler. Iýerler-ä iýerler, bar toklymy iýerler, Ol obada gelin bar diýip bar toklymy iýerler. Iýerler! Gelin küje, zat küje, barysy ýalan bulaň. Gelin küje, zat küje, barysy ýalan bulaň. Hany gelin görmedim, hyrçym men dişledim. Hany gelin görmedim, hyrçymy men dişledim. Dişledim-ä dişledim, hyrçymy men dişledim, dişledim. Daşymally zaňňarlar sürini halas edewür. Edewür-ä, edewür, sürini halas edewür. Gelewür-ä, gelinjan, gel-de maňa ýetewür. Hajy dede! Hajy dede! Itleň ýygnady ha bu. Itmi ýa gaplaňmy, ýolbarsmy näme bu? Şu mal eýesine etjek bolsa şumluk diýe. Bu deri soýjak ha bu itleň o. Asyzada! Salowmaleýkim! Waleýkim. Aý dereleri söküp zordan tapdym aý seni. A bu itleň aýyrda o itleňi. It dämi näme o gaplaň ýolbars ýalymy o? Tüňçäňi boşatman aşyr barmaz ýanyňa. Belli bilgin sen. E gulaň kerme eşdeňokmy? Be, baý bolaýşyn aýşyn adam. Nätip bu uguny ýekeräp borka? Tapdym. Aşyr däde! Çopan hakyň getirilendir. E getirseň getiripsiň-dä onda. Şeýdip ondan gygyryp durmagyny düzerledik şeýdip. Eý, adamlar! Aşyr Ketjäň ogly Çerkez Çokully gullukdan gelendir, how! E gelse gelipdir-dä. E geler-dä bu. E gelse çopan taýak. Hany goýunlaram şoňa garaşyp otyr. Buşluk-ha, buşluk! Aşyr Ketjäň goňşusy Gara Kempudyň ogly bolandyr, heý! Çagadyr da ine. Wagty gelse bolar-da. Ohohow adamlar eşdim eşmediň diýmäňler how. Hoja Durdyjan Aşyr dädesine we Aşyr keçje dädesine obadan bir dully gelin bilen guda bolup gaýdanlaryna how. Dully gelin meni diliňden aýraraýyn sen hoja. A düş aşak düş düş. Düş gel bäri. Evet cit hadi cit. Cit. Cit tanaňzok muny. Ýok garagöz. Hojam geldiňmi sagama? Hany gel gel geç geç. Cit cit ýok bol. Tanaňzokmy? Cit. Aý ýygnawer o buluň. Ýok ýok ýygnadym ýygnadym. Sag-aman geldiň-dä hojam. Aý gurgun geldim. Hä. Menem bärde çaý içip otyryn. Tamam, deri baryny sökdüm dara. Her gezek şu ýerde ýygyş ýerde oturýaň aslynda. Men bärde oturýan. Bolýa bolýa. Geç hany, geç. Töre geç, töre. Aý ýok bolýa. Ýok, ýok, süýş, süýş aňryra süýş. Aý bolar maňa, maňa. Arkaýyn otur, arkaýyn. Ine häzir derrew. Men ýörejek ho men. Ýok, sen ýöremesene, dur. Wagtym ýok, men gaýtjak, bu samany düşürdim, gaýtjak. Samanam düşüriler ýörer hojam. Azajyk garaş, häzir derrewjik bir käse Çaý iç. Özüňem bir ýeriňde oturan goý. Bir çopan diýende bir goşunda bolmaýarmy? Her gezek şu dereleň içinden şu nirde bir ýygaş ýer bolsa, bir tümmek ýer bolsa, çukur ýer bolsa şeýle otyrdyň. Gowumy goýunlar? Ha, gowy. Magralar gowumy? Gowy, gowy hojam. Hojam. Gygyrýany eşideňokmy? Eşitdim, eşitdim, ýaňy derrew eşidip ýanyňa bardym-a. Itler kowandyr derrew. Gözüň küteldim, gulagyň küteldim, näme eşideňok gygyranda? Ýok, ýok, hojam. Gözümem kütelenok, gulagymam kütelenok. Eşidip otyryn hany men seni. Saman gerekmi, bolmasa Kakabaýyňka Italmanyňka alyp gitjek ony. Hojam, samanyň işi haýyrla. Hany ýaňy sen neme diýdiň-ä bir oba bardym. Kim? Bir owadan dul gelin diýip bir zat diýdiň-ä. Gulagyň jam ýaly edip şony eşitipsiň sen. Hojam, eşitdim şony, eşitdim. Aýtsana yzyny. Äý bolýar ýa, o zatlardan gürrüň. Mal-gara gowumy? Meň wagtym ýok, men gaýdaýyn. O nähili wagtyň ýok, hojam? Ýaňja baş otursana, hojam. Häzir bar-a, bir käse çaý iç, derrew içdekdem taýyn bolýar. Bir dul gelin, hawa, yzy näme ondan bardyň oba? Aşyr däde. Hä? Hojam, näme diýdiň ýaňy? Bir obadan Aşyr däde, ol bir oň üçin bar-a bir o gelniň waspyny nädip aýtsam, söz bilen aýdar ýaly, ony goşgy bilenem aýdyp bolmaýar o gelniň waspyny. Wah, hojam, gazal bilen aýt, aýdym bilen aýt. Aýtsaň bolýar, aýt. Nähili gelin özi? Aşyr däde. Hä? Aşyr däde. Jana. Aşyr däde. Jana-la hojam, diňleýän iki gulagym sende, gözümem sende. Bagdaky gül ýaly, aý ýaly edil. Saňa tapyp gaýtdym bir görmegeý dul. Aý, hojam. Söz aýdyjy baryp söz aýdyp gaýtdym, nämäň bolsa etsin, men aýtjagymy aýtdym. Hojam, seň serpaýyň, seň serpaýyň bir. Ýeri, ýeri. Bir Işlekli. Bir işjek pişseňe tokly soklyň o gelin gelmeýär how. O näme beýle näme ol gelmeýär diýip asmandaky aý ol? Aý şol. Aý şol asmandaky aý şol. Aý ýaly owadan bolsa. Bolýar şo gelin goýaly men gitdim. O nähili goýaly hojam oturdan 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 hojam. Mus mus diýmede Mustapa diýsene. Näme bermeli näçe bermeli näçe goýun birmi ikimi üçmi dörtmi bäşmi. Altynam sana. Altyňam ýüzüne seretmeýär ol. Men gaýtdym, bolduk, gerekkä şu gürrüňler. Nirä düşürmeli, saman aýt. Ýok, samany hiç-de hojam. Bolmasa äkitjek, it almaz-ow, kakabaý äkitjek ony. Howlukma, howlukma, howlukma. Onda näme, näme etmeli onda, näçe, näçe gerek? Şu gelniň özüne on, maňa-da bir gyrmyzy don. Boldy. Hojam, donuňam haýyr, onuňam haýyr. Hany, Aýtsana näme gürrüň etdiňiz? Meni aýtdyňmy şuny ýaly adam diýip? Sen öwdüm. Meni öwdüňmi? Ýerde gökde goýmadym. Aý oňarypsyň hojam oňarypsyň oňarypsyň. Ýere geldi tamam. Aý şeýle ýüregi ýuka oglan diýdim. Oňarypsyň. Süri-süri maly bar diýdim. Hä. Eli açyk, göwni açyk diýdim. Oňarypsyň hojam. Gözüniň çorbasy akyp duran bir bir gowy adam diýdim. Aý. Oňarypsyň. Aý göwünden turdum aga, süri-süri maly bar diýdim. Hä, berekella hojam, tamamam şeýledir senem berekella. Onsoň bu süri-süri maly eşitdi-de, göwnüni böldi oturyberdim onuň ýaňky. Aşyr däde, aýal maşgalaň özi ýüregi ýuka bolýar-da. Dogry, dogry. Aý dözümsizräk bolýar-da ol, biz ýaly-da aýal maşgala dözümsizräk bolýar. Dogry aýdýaň, dogry. Ýüregi juda ýuka eken. Dogry. Onsoň hojam ol o gelniň häsiýetini, bir aslyny bir bilişdirdiňizmi? Halal maşgalamy özi? Onsoň birden ýöne buna göwünini bölse, ertirem süriňi bölüp gidiberse bolmaz-a ol. Aşyr däde arkaýyn bol. Arkaýyn bol şu tarapdan. Şeýlemi? Gaty halaldyr. Hamyr maýasy halal oň. Onda näme otyrys hojam? Bol bol tur çaltyrap çaltyrap ýör ahyryn. Ol işlekli Ýok, soraşyp ideşip kimdigini bilen ahyryn. Haýwan ysgaşa ysgaşa ynsan soraşa soraşa diýipdirler hojam. Derrew ýola düşmeseň bara, häzir garaňky düşjek. Ana gün eýýäm sallandy. Garaňky düşse-de ýüzüňi garaňka atyp gitmek bolmaýar. Näme gitme men elmydama gelýän garaňky. Ýok, ýok hojam. Şaýly gelin gabat gelýändir. Çynyňmy? Hawa, arada Könegalada maňa iki sany gabat geldi. Iki sany şaýly gelin. Nämä gülýäň? Aý, Aşyr däde, daş-töwerekde şaýly gelin bolsa, ony nä bärde ýeke özüň otyrsyň? Günde birini çagyryp, çaý-süýt iýip oturmazlygyňmy? Hojam, sen oýun ýadyňa düşýär. Ony görseň, oýun ýadyňa düşenok. Iki injigiň saňňyldaberýär. Saçlaň syh-syh bolýar. Şoň üçin çaltrak ýola düşmeseň, garaňkyda görünýär şaýly gelin. Çaltrak ýola düş, o gelinem haçan gelmeli, haçan gitmeli Bolýar, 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 düşekle. Bolýar. Bol çaltrak o samanam düşüräý, men özüm alyp galaryn. Aý, çöl ýerde mümkin her zat duşýar. Her hili zat gabat gelýär. Arada men dördüsinem gördüm şoň. Aý, men gaýdaýyn. Hawa, şeýt, gaýt, gaýt çaltrak. Ajy däde. Hä? Onuň özi men seni synlap görjek diýdi-aý. Menimi? Soraşsynlar, sonaşdy, ideşsinler. Gelsinler, menem görmeli-ä ony. Eşitseň çalşyp meň ýanyma baralyň daýy öz eşiklerimi bererin saňa. Bolýa bolýa. Aý onda işlekini sen ýanyma alyp berersiň hem. Bolýa bolýa işlekini. Men ýolly ýerin da onda. Bolýa işlekini ýolly ýersiň men häzir ýanyňa salyp çyk bererin. Aý men indi bar her gezek seni o dereden derä gözläp ýörjekkä goşuňda otur-ow. Bolýa bolýa bolýa. Goşuňda otur. Bolýa hojam. Aý onda men garaňky gatnaşmaga gideýin samany erte getirerin düşürmäge-de wagt ýok eýýäm garaňky düşer. Bolýa bolýa häzir derrewjik işlekini sen ýanyňa salyp çyk bererin bolýa. Ýanyma salaý boldy. Çaltrak bolýa çaltrak. Garaňky düşmänkä ýola düş. Azyr Sen bagtyň daş ýaly. Sen maňlaýyň daş ýaly Azyr däde. Oglum şu. Hawa. Hemme zat üpjün hol. Hawa ýöne bir içine bir erkana girip çykyp Men maňa aýtdyň dämi? Şuny ýaly agam bar, şeýle ýagdaýy gurup durakla diýip aýtdyň dämi? Ha menä ýokarragam aýtdym öýdýän Azyr däde. Hemme zat gülýärdi. Aýdan bolsa boldy da onda men nämä gerek ony. Suratymy görkez boldy. Ine şuny ýaly adam diýdi. Aşyr däde bu gürleşip görme bu pikir alyşma da bu derrew öňküde bolýa okaý ýöne suratyny berip ýöne. Ýok suratyny görsün ondan göwnüne ýarasa men gelip gürleşäýerin. Bolmasa da suraty zyňsa da men razy bolmadym da. Goýsana muny. Goý goý goý. Özüň görmeli, özüň bilen gürrüňdeş bolmaly ol. Ýok öýdýän öýünde. Ýok, bardyr, bardyr. Ertir geläýer bolmasa nimesi. Ýok, ýok. Yza ýol ýok, dur şu ýerde. Dur. Indi ýok bolsa näme etjek bärde garaşyp. Gymyldama diýýär. Ýok-a öýünde, ýok-a. Ba, ba, ba. Başda soru bolýar. Waleýkim essalam. Gelip bu men hoja. Kim hoja? Ýalňyşýarmy? Hoja bolupdyr sen bir tanamaýan gapyny açyp ýapdyrjak bolma-da hoja men diý. Ýok men getirdim çopan agam. Näme? Kepek agam. Çopan çopan diýdim. Salowma urgulmadyň. Şonda-da beýdip gapyny kakyp dursaň goňşy-golam geň görer-ä. Geliň. Şükür Hudaýa. Gurulmadyňyz. Şükür Hudaýa. Şükür Hudaýa. Şu agam diýenim. Geçiň, geçiň, kürsä geçiň. Geçiň. Geç, geç, geç. onnoň aslyňyz kimlerden bolar? Aman ketçe! Aman ketçe! Aman ketçe! Aman ketçe kakam men. Hä, kakasy, kakasy Aman ketçe. Bu-da oň ogly-da. Onuň şo ogly özem şoňa meňzeş, kakasyna meňzeş. Aşyr. Aşyr çeltek. Çeltek? Çeltek diýýärler. Bu Aşyr ketçe diýeniňiz-ä düşnükgil bolyn. Bu çelpek diýýäniňiz toýda-tomguda ýaga atylyp bişirilýän çelpeg-ä däldir-dä? Ýok, ýeňňe, Bossan ýeňňe. Ol, o, bu çelpek däl-de, çeltek, çeltek. Ýigide çykdy şol adam. Aý. Ol obada goýlan lakam-da ol. Neme, biz çetiräkde oturýardyk-da. Ondan soň çel, çeltek, çetiräk diýip. Aý, obaň çetinde oturansoňlar, o, çeltek. Aşyr çeltek diýäýiň siz, Aşyr çeltek. Bizem her hili lakam eşitdik, ýöne çelpek diýen lakamy birinji gezek eşitýäs. Çeltek diýiberiň. Bizem näme, ýedi ýyl bäri ýeke oturanmyrys. Özümizem gaty bek oturanmyrys. Altyn bilen aparyp, kümüş bilen goparaýmasaňyz, ýerimizden gozganjak gümanamyz bolmaz. Dogry aýdýaň, elbetde, elbetde. Eý, hoja, altyn kümüşden tutdur Murat abi. Oturybersene ýaly. Aýal maşgalaň jany gulagyndadyr. Eýläňe geçirýänçä janym diý, gurbanym bolaýyn diýip daşyndan pyrlanyber. Şeýlemi? Hawa. Bossan gelin, bossan gelin, ýöreýşiň sen messan gelin. Bossan gelin, bossan gelin, ýöreýşiň sen messan gelin. Şanyňa daýan ýessan gelin, dessan gelin, dessan gelin. Bossan gelin, bossan gelin, şanyňa düzýän dessan gelin. Geldiräýdim-hä gyzmy? Ynha hakyt zynjyrlaýmaly düňk däl ekenmi? Düňk dälisi? Hawa. Aý, Bossan gelin, men dek kakyp oturan daňk dälsin gördüm. Süňk gemirip oturan süňk dälsin gördüm. Men öňküliginden gaçyp ýören zink dälsinem gördüm. Men, men çüňkde oturan çüňk dälsinem gördüm, ýöne düňk dälsin men-ä göremow. Görmedik bolsaň ana ýeňsäňde dur düňk däl. Men myşyk dälmi? Toba, toba, toba. Duýgy duýdugy, duýgy duýdugy, taryh başyny gözüme aýladyňyz. Gowusy gürrüň dowamy, soň bir gün dowam edäýsin. Bagyşlaň, bagyşlaň. Toba, toba. Bagyşlaň, sag boluň. Sag boluň, sag boluň. Söýgi düýdi, duýgy düýdi. Gözüm başym çaşyrdygy. Ölmeseň her zat görjek. Toba birhili aňkam aşan ýaly boldugy. Waý. Agzyndan tosa berse tomaşa eýläň bizi seniň jana tabşyryň turuň gaýdyň öýüňize. Gelen nowruzlar Buhardan Doldy bizler salama gelen gyzlar Ak gyzly maralym Sen meniň maralym Gül ýüzli maralym. Owlajygym eý, owlak bakar eý, Owlajygynyň eý, alyny sakar eý, Ene, alyny sakar-da hem. Eý, Aşyr däde! Aw! Ýoluň gyrasynda oturybermeli-dä, bir goýunlar-da ýoluň gyrasynda bakaýmaly-ow. Hoja! Geliber, geliber, geliber! Aý, nirä otdurak geliber, şo ýere sürýäs-dä sürini. Gel hany, gel, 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 geliber. Gözläp-gözläp ýütüm çykdy boldy. Hojam, senmi aý bi? Geldiňmi sag-aman? Hawa. Näme onsoň? Aý, şükür. O, ýetimmi? Al maňa ber. Radiator bar, radiator, maşyn radiatory. E şol deşildi-de şony bejerdeýin, ussa bereýin şuny. Ýok, muň enesi bar. Sürden gelmeli häzir. Heý, gowja ulag eken. Bir ýetim tokly bolsa bersene maňa. Radiator ýamadaýyn-da. Guzyň işi haýyr-how. Men enesi bilen bereýin şoňa. Ýöne, aňyrdan näme habar? Arak baryp gaýtdyň-a, nähili boldy? Näme? Habar barmy? Masgara etdiň-aý, masgara etdiň-aý meni. Näme boldy, näme boldy? Hakyky düňk däl ekeniň sen. Çüňk däl ekeniň sen. Dep kakyp oturan daňk däl ekeniň sen. Dogry aýdýan. Näme boldy? Haýran galdym-aý walla. Näme tutdurman ýaňy oň öýüne baryp. Ýok, hojam, sen özüň diýdiň ahyryn. Aýlanaýyn, täzäm senden diýip daşynda pyr-pyr pyrlanyber diýdiň ahyryn özüň. Eý-waý. O pyrlan diýenim bilen o bir tutdurman tans et diýen o men jan dogan. Aýal maşgala bir bir şeýdip bir seretip bolýandyr bilemok men ony. Bir ýakymly sözüň bardyr-a bir goşgy aýtmaly bir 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 halaýjak bir gowy göräýjek gürrüňlerini aýtmakmy şo pyrlanmak şol tutdurman tans et diýen o men jan dogan. Bir azajyk işle-de bardyr-a o sende-de. Haçan? Şondan soň habar tutmadyňmy ondan şondan? Şu owadanja gelinden, Bossan gelinden. Men-ä indi bar-a gije-gündiz ýatsam ara düýşümde, tursam huşumda, eýläk seretsemem Bossan gelin, beýläk seretsemem Bossan gelin, guza seretsem, owlaga seretsem diňe Bossan gelin aklym aldy. Habar tutsana hojam, gitdi how. Aý Aşyr däde, mundan soň men-ä barmana utanýan-ow. Şu ýagdaýda-da barmana utanýan. Utanma. Onsoňam bar-a bäş tokly üçin men baryp oňa ýene diýip. Nämäň bäş toklusy? Tokly diýdim men saňa. Waý. Boldy, boldy, boldy. Düşünikli dost. Toklyňam gerekkä, guzuçyňam gerekkä. Ala-da gel, ine-de sen. Özüň bar, özüň gürleş, hoş wagtyň. Hojam, hojam, dursana how. Näme, näme, näme boldy? Gyzyp gidibermesene. Toklyň gürrüňi ýok how. Men saňa saýlama alty sany tokly bereýin. Goýlan ýagdaý gowumy? Wiý, gurat-a, gurat toklular. Neme? Onda alty goýun bolsa bir ker, ker, kör, agsak goýun gerekýä maňa. Ýok, ýok. Arassa bolsun, goýun semiz bolsun. Arassa, gurat. Hany bolýa, ýene bir gurtmy, tilkimi bir barlaýyn baryp. Bir habar tutup görsene, habar tutup gör hojam. Agaň aýarsy bolsa erbet bolýan eken. Dogry, dogry düşünýän. Men şoňa neme edýän, a tokga gözüm ilenok, alty bolmasa ýedi bolar, näme bol. Altysyny saýlap bereýin men, alty sanyny saýlap bereýin, tokly. Saýlama bolsun-da. Bolýa. Hojam, ýöne sen bilýäň aýtdy weli, meň gadyrymy Taňry ýalkasyn. Özem bar, seň saýlap bilşiň diýsene, akja gelin tiz meň diýýänim-dä. Bossan gelin, messan gelin diýip. Onda men baraýyn häzir. Aý, şu durşuma baraýsammy häzir? Şu durşuňa barsaňam bolýa. Asyl däde, mende bir gowy telpek bar-aý. Aý, şony geýýäň welin, bir hili akylyň goýalan ýaly bir Sözleň gürrüňiňde bir sallably bolýa-da. Aý, o gelnem akylly-how. Her sözüň pikirini biljek bolýa. Aý, menem bildiremok-da. Akja gelin, bossan gelin. Menem özüň bilýäň. Bir söz diýen, o taýyndan barýan-la. Aý, bilýäň-le sen, hojam. Onda men bileýin, gurtmy, tilkimi? Şeýt, şeýt, şeýt. Bolýa, sag bol. Bolýa, şu ýa guzujygam ýatdan çykarma. Bolýa, bolýa. Ýetimçe diýdim-ä. Bolýa, hojam. Bolýa. Saňa mança bar hoja, saňa mança bar. Men ony haçan garaşaýyn saňa? Hä? Ha, eşitmedik. Barsa bolýar. Oglan çogum, ey, oglan bak. Eýni bak. Çaý içip otursana goňşy senem ýöne şu eliňdäki hasap hesibiňi goýmadyň. Çaý içsene bir süýji köki. Sen kökeden iýip gördüňmi? Täze köke. Agaý nirä çykaýdy? Öz kökämiň. Öýde. Goý, sen bu bilen öýde çyk çaý içäýelim öýde. Çaý içip otursana men. Alsana gaý. Goý, goý, goý. Bossan goňşy jora. Bir hili soňky döwürde sen tiljagazyň süýjäp, süýjäp barýaňy. Goýsana gaý. Äý, sen bir zad-a diýjek bolýaň. Hany, ýürejiňi dök hany. Özüň bilýäň, şu gudaçylyga günde biri gelýär, biri gitýär, biri gelýär, biri gitýär. Şularyň arasynda bir mally-mülkli biri bar welin, ýa şoňa hoş söz beräýsemmikäm? Mally-mülkli, gurpluja, tüweleme, tüweleme. Elbetde hoş söz ber. Waý, agyz diýýän-ä, şu wagta çenli oturybildiň-le, şu geleni gaýtaryp, geleni gaýtaryp. Haý, adama göwnüň ýetmän geçdi, birine gaýky diýdiň, birine küýki diýdiň. Agyz, waý, senem entek ýaş-a. Geljegiň öňünde seň. Ol aýtýanyňam dogry görjegim öňümde welin ýöne şu sen maňa şu öwünýä diýmesene. Ýoýoýoýoýoýo agyz waý waý Bossanjan şu wagt çenli näçe gezek ýanymda öwündiň heý saňa ýekeje gezek sen öwünýäň diýdimmi saňa diýen däldirin diýen däldirin gyz. Hawa, men şu ara jygyllykda alan şu söwdalamyň bir hasap-hesibini çykarýançam, öwüniber, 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 eger, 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 saňa öwünýän diýmen, öwüniber bakalym, aýdyber, hawa. Şu mahy menem diýýän-ä, şu dakyny bilenmi dakynyp, sepini bilen müşkanlarymy sepinip, köçä çyksam, şu men diýen jahyllaňňam şeýdip, Aňkaryp galjagyny şindem bilýän. Wah, ýogsam näme, hawa aňk edersiň. A gyz, o söz aýdýanam bir gurpluja, baý, bir gurpluja bolsa diýýän-dä. Onuň şu salybileniňi salgynyň, alybileniňi algynyň, sögseň ýöne hiç bir berjekkä diýip durubermesin goýsa. Ýok-la, maňa zat gerekkä. Hiç zat gerekkä. Ana, Görýäň-ä, sandygym depme dykyn. Bu samolýotdan sygyran diýersiňmi, bu çüý deşen diýersiňmi, kanal tolkun diýersiňmi, şu ýok zat ýog-a içinde. Eý, muny Şu geýsem utanýanam bar-da. Geýsem utanýan? Hawa. A gyz, bu neýli matagy? Täze çykan. Ýok-la, birhili ala-bula büjür-büjür. Men-ä şo matany geýmäne-dem birhili utanýan. Wah, Bossan goňşy jora, sen o diýen matanyň möwriti bireýýäm geçen. Seň oň bar-a, o gaty ýöne dogumlyja, gurpluja bolýan bolsa bar-a, sen oňa kompýuter diý, onuň Toýota diý, Mersedes diý, traktor diý. O kompýuteriň näbilsin gyz o bu sypaýy, sähraýy görgüli. Aý, ol-a ol Gowşukly torunly gumdan gelen gurplujadyr-da. Waý, oň ýaly bolsa olar gaty gysykdyr-a. Gaty gysykdyr. Şu salybileniňi salgynyň, salybileniňi salgynyň. Hawa, o bäş sany köşekli düýedi, on sany sygyrdy, göleli sygyrdy. Hawa, ýüz sanam goýundy, 300 sanam towukdy. Nä tapaňokmy, diýiber. Agyz olarda şonça zadyň barlygyny nireden bilýäň sen? Agy bilmän näme gaýda ony gaty bileris baý. Arada durýan-a. Hawa. Kim? Äý bir tentek çopan telpek. Kim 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 kim? Bir tentek çopan telpek diýýän. Aý, öýüň kakylýan ýaly gapy. Waý, kim geldikä gyz? Geliberiň. Geçiň. On sany tahýa, 20 sany. Agaý, Adam tutmalam däl ekeni. Ana-arada duran özem gelýär. Salowmaleýkim. Äleýksalam. Gazapdan nähili telpegiň teplowozyň tüssesi ýaly. Abbas ene, men-ä biraz soraýyn diýdim. Biz arada gelip gitdik-dä siziň öýüňize. Biz gurt bolup gitdikmi ýa tilki bolup gitdikmi, aý bir hili düşüniksiz boldy-da. Şol biz gurtmyka, tilkimikä, şony biläýin diýdim men. Oý, çopan telpek. Menmi? Hä, dagy kim? Aý, bu neme, guda, aý bu ýöne bir aýdyraýan sözlemi. Bu häkimi dile geldi, bile geldi-le. Sen bar-a, şu tilki boljak bolsaň. Ýok, gurt boljak, gurt, gurtdurys biz. Aý, bir gurt ekeniňem-dä. Sen gurt boljak bolsaň, gaty mert bolgun. Gurtdurys, mertdiris biz. Özüňem gaty bek bol. Biz seni synagdan geçirjek. Menimi? Hä. Aýdaýla, sen özüň kim borduň? Menmi? Men şu dul gelniň doly ygtyýarly we ynamdar wekili. Aý, wekil daýza jan, jan ogul, synagdan geçmeli. Bu men däl öýlenjek men däl, başga biri. Men däl öýlenjek, başga biri. Synagdan geçirjek. A şol başga biri bolansoňam seni synagdan geçirjek däl. Seň üstüň bilenem o ýigidi synagdan geçirjek. Ýigidi dostundan tana diýipdirler. Telpegini ýegregiň kekiji ýaly edip maňa Sen aslynda o ýigidiň nämesi? Çopanymy? Çolugymy? Nämesi? Men saman daşaýan oňa. Samançysy. Saman eltip berýän, bet eltip berýän, aý garaz, ot-potuny eltip berýän, odunyny eltip berýän. Hä, samançysy diýsene. Alanda, ho, ýok, ol-a ho, gaýra howla bir maşyn saman düşür. Agaý, agaý, o howla-da bärki howla düşürmeli-ä. Otursana gyz, seňkä-de düşürerler-le, ýöne eňkiden meňkä bir düşürseler. Aý, wekil daýza, synadan geçmeli men adam däl, men öň synadan geçdim. Häzirem geçirip ýör meni synadan, biri bar. Onsoňam siziň synany eşitmeli çopanyňyzy özüm getiräýerin şu ýere. Ondan soňra siz oňa at bakdyryň, it bakdyryň, towuk bakdyryň, ýapdan bökdüriň. Ol siziň öz işiňiz. Men özüm getiräýerin şol çopany. Aý, näme diýdi ol, haçan geljek diýdi? Waý, gitjek ýeri barmy gyz, gitjek ýeri barmy? Aga, senem gor. Heý, seň ýaly gelin taparda hiý gidermi şo? Senem gelmez ýaly gorkuzaýdyň öýtýän şolar-a? Gorkarmy, gorkjaga meň näme gyz şol? Wah, seň ýaly boýly syratly gelin nirde bar, gyz, nirde bar? Gorkmasana, hany guý çaýy. Ýaňy içmedikmi gyz çaý? Waý, ýene içeris. Guý! Bar gyzgynjagyňy demläp gelsene. Aziz Haw! Ýör saltrak gideýli ýöri. Nirä? Aý nirä diýer-aý bu? Garaşýarlar saňa ýöri. Kim garaşýar-ow, kim garaşýar? Aý bossan maňa kim garaşsyn, ýör diýer saltrak. Bossan geldiň ýanyna. Nirede? Nirede? Nirede diýer-aý. E bu ýaşlardan seýilgähde garaşmasa belle öýünde. Meň çaga saltrak wagtym ýok meň. Edil şu wagtmy? Hawa, hawa, ýör saltrak bol. Duruzam mallaryň ýanynda adam ýok-a men. Mallaryň ýanynda. It bardyr-a iki sany kel toklyň gürrüň edýäň. Bol çaltrak. Ha hoja. Men otdurak ýere süräýin mallym, otdurak ýere süräýin. O derä geçirip gaýdan o derä. Mün çaltyrak, aý taýak goý, aý. Nirde garaşýar diýýär. Taýak taşla. Neme mün çaltyrak. Garaşýar. Ýörün. Eý, gyzyl bar, gyzylda geçýäň ahyryn. Çykyp biraz irdelet. Men öňüme seredýän. Ýa seredýän bol, indi bir beýtme, howlukman-da bolsa, howlukma. Howlukmasak bararys. Men eşigimi çarşaýyn, bolýamy? Bolýa, bolýa, çarşaýyn diýeniň bar-a. Eý, jan oglan, ilçi diýdim men, wekil diýdim men. Bir aýal bar eken. Sen maňa şeý diýýär-ä ol. Maňa diýýär. Hä. Bir maşyn tamyny sürüýinmi diýýär. Bossanyň özi dämi ol? Ýok, o bir goňşusy bar bir aýal. Hawa. O bir maşyn tamynyň bahasy näçe? Ony bilenok ol. Düşürdiňmi onnoň? Aý näme edeýin, ýok, seň ýaňa aýtdym. Indi özüň baraýmasaň bolanok. A men näme işläýin-ow onda? Aý özüň diýow, aljyradym, men aljyradym o aýaly görüp. Aý bir hil indi. Geliň hany. Geliň bakalym. Ine şu meň howlym şu. Tüweleme, tüweleme. Geliň bakalym. Siz onsoň nireli bolsuňyz? Aslyňyz nirede? Biz neme? Neme ýeke tutdan gaýrat, ýeke tutdan. Waý, ýeke tutdan? Wiý, menem ýeke tutdan-a. Waý, ikimiz adyl obadaş bolsak nätjek? Aý, şeýdip, şeýdip, sanaşyberseňiz, ideşiberseňiz, babadaşam bolardyňyz. Obadaş diýsene. Onda sen nemänem tanýaň bolup, Baba Baraban. Baba Barabany. Tanaýan. Baba Baraban. Hawa, tanaman näme. Mekdebiň agzynda haçan görseň, ol näme dep kakar ýörerdi. A Baraban lakamym şondan galdy diýip, enem pahyr gürrüň berdi. Ana şo Baba Baraban bilen men synpdaş, bile okadyk ikimiz. Baba Baraban bilen Ojar mugallym okatdy-a bizi, Ojar mugallym. Ýadyňa düşýärmi? Wiý, toba estagpurla, sen o döwrüň adamsymy? A gyz, bu meň atam bilen ýaşdaş ýaly. Meň bilen synpdaş diýýän Baba Baraban, synpdaş ikimiz, synp. Dur-ow, dur. Synpdaş diýýän-dä. Goý ýeňňe. Näme gyňajyňy ýeke tutuň ýapraý ýaly tapýan zadyň näme seň? Tapýan zadyň näme seň? Biz ho ikimiz gözüje ýaşdaş-a. Menem bar, şu agamam bar. Ikimiz ýaş, ýaňy bir ýerinden bir orunjygyndan gelipdik. Gelneje, şu haýyr işiň arasyna düşme. Şu gyzan söwdan boşak bolma gelneje. Sen naşlata gowy düşünmeli özüň jygyllyk işe gördüm walla. Bolýara, toba toba. Aýtmadygym aýdanyma puşman etdiräýdim. Goja, bu Baba Baraban bilen bile okadym diýjek bolýara men. Ýeňňe birazjyk bulaşdyrjak bolýar. Ol ýaş ýigid-ä ol, ýaş. Otur how, ýeňňe. Gulagyň ýelken ýaly Baba Barabandan nirden tapdyň? Nirden ikara Baba Baraban getirýäň sen? Bile okadyk-da, how, bile okadyk-da. Ýeňňe, neme, biz bärik ýaş sanamana gelemzok. Biz bärik iş diýip geldik. Şeýlemi, goja takyr ýegen. Iş sanaşmaga gelen bolsaňyz bar-a. Öňki döwürde öýlenjek ýigide ojak gazdyryp synagdan geçirerdiler. Hawa, hawa, ojak gazdyrýardylar, ojak. Hawa, hawa. Indi biziň döwrümizde olar ýaly zat ýok. Indi Hudaýa şükür indi internet, onsoň kompýuter, kosmos. Näme? Kosmos? Näme indi muny kosmos uçup barlap görjek bolýaňmy? Hoja, Berk bol, berk bol. Aý, Hoja takyr ýegen, biz ýerden aýagymyzy üzjek däl. Bizem däbimize görä synagdan geçirmeli-ä ýigidi. Ýer depdirip görjek. Sen ýer depip bilýäňmi şu aga? Diňe ýer depýär. Başga başaranok, diňe ýer depýär. Şol üçin muňa aşyr kepje diýýärler. Hany onda ýer depibilýän bolsaňyz, düşüň yzyma. Ýör. Şeýtsene how. Ýör oňa. Ýerden gopduryp ýokary uçup barýar gelneje. Bet gelneje. Ine, iki sany kepje. Heriň birini alýan. Hana, ýonjanyň aňyrsyndaky peli depip gül ýaly edip ber maňa. Bor, bor. Aý, daýza, men-ä synada geçemok. A synada geçmeseň dostuň bolup, bir agaňa kömekleşseň, şu ýeri çaltrak dynarsyňyz işden. Bar, bar, bar. Agaý, nätdim, nätdim diýip gele-gelmän ellerine pil tutduryp goýbererdiňler gyzyl. Buýran ýumşuňy agyr görüp gaçyp gidiberseler nätjek? Goý, nirä gaçyp gitdiler gyz? Sen ýaly boýly syratly gelinem heý taşlap giderlermi? Goýsana Gymmat. Goýsana omy. Ynha işläp çykýadak gelenler welin şu ýylym-ýylym edip öňlerinden çyksaň nädersiň ýöne syçan gören pişik ýaly ýöne myrlap çykdyrsalar. Onuň haýsy iş buýursaň ýöne ylgabererler. Bir hili göwnüme gaçyp gidäýjek däl-le şu. Ezilmesin oň üçin. Gök ýalygyň çowugy. Goý aglama, aýyp bor. Ýarsyz galmaz gowugy. Aý nätleýin-dä. Adam pahyr göwni güman etýä-dä. Bir özi bir ýumşak, sähraýy, sypaýy, bir üýtgeşik adam eken-dä. Bir göwnüme bolmasa gaçyp gidäýjek ýaly bolup dur şol. Dogry aýdýaň goňşy jora, dogry aýdýaň. Senem oturybildiň. Göwnüň giden bolsa, sen şoňa baraý. Şeýlemi? Seret oň işleýşine. Öz-ä gurşun guýlan kelek ýaly işeňňir ýigide meňzeýär. Ýumşak ýigit eken-le gyzym. Hawa, tüweleme, tüweleme. Gyzlaň eline gelşip dur gyz. Hä. Bizem agyz eýdip-beýdip bir başardygymyzdan synlap göreli. Olam bir hojalygy saklamaly ahyry. Onyňam-a dogry welin ýöne şu gaçyp gidäýmesin birden gyňa. Gitjek ýeri bolmaz, arkaýynja bol. Heý, şundanam bir synag bormy? Ýer depmedenem bir synag bormy, ho? Gaty gowy synag, saňa geregem şu. Artyzan kep tokly üçin meňki näme diýsene. Oňam-a bir agsak, ho, oňam-a bir agsak. Diliňi alma how şol men çalşyp beräýerin şony. Ýene sylag diýip. Dur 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 dur. Dur az dur. Ha pil maňa. Kepçe. Iki gulakly kepçe. Anasını. Kepçe. Aý. Bilip tapdylar ha kepçeyi da. Aý ýaňky aýaly halamadym. Big ygawy aýal eken. Gaýrat et goja gaýrat et. Gaýrat galmady o. Şu aýaly halamadym. Ýaman ony et, muny et, muny beýdip et, muny eýdip et. Beý diýme how, beý diýme, ýuwaşrak bol. How, sen armasyny berseň bolýa, özüm işleýän, baryny özüm depýän, giderin şu meýdany özüm depjek. Ber, belki gurçuk, gurçuklarym bardyr, hä? Belki ýapragym ýygnap bermelidir gurçuklarymy. Onam, onam iş ederin men. Özüm armasyny berseň bolýa, hemmesini işlärin. Gaýrat et goja, gaýrat et, bilýäň-ä sen. Aý boldy. Menä dynç aljak. Bolýa goja sen dynç al. Bu taýa birazjyk otur. Galanyny men özüm depýän. Hä, depibe, depibe. Sen öýlenersiň. Sen öýlenersiň. Hä, berekella, berekella, dep. Bök, dep, bök. Aý berekella, bök. Ýene bir bök. Aý berekella, sen öýlenersiň. Goýar bärde diýip. Olara çaý zat bermäýinmi gaý? Otursana Sylagda-da bir çaý bolmaz. Aga ýa-da bir depik gelýär-ä olar. Goý, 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 goý. Boldy. Tüweleme ýeňňe agdardyk boldy indi. Aý gül ýaly etdik tüweleme erbet oglan näde gül ýaly oglan. Hakyky daýhan ýigit oglan. Neme ýene näme ýumşuňyz bolsa biz taýyndyk aýdyp bermeli arkaýyn aýdyp bermeli. Işe gutarma barmy näme? Hana, bir on-on bäş sany neme bar, goýun bar, geçi bar, göleli sygyr bar, öküzçe bar. Onsoň on-on bäş sany moýmudyklap berenje bir indükler bar. Şolary iým bermeli, hawa. Iým bermelimi? Ha. Gelneje, bu goýnuňyz diýýän. Ýorunja iýýämi ýa çaýyr iýýämi? Aý, ikisinem iýýän. Ikisinem iýýänmi? Hawa. Onda ýorunja gurjalanam iýendir. Waý iýýä gowy bolýan zatda. Hä, ýorunja gurjalanam iýýän bolsaň, diýmek sen suw içmeli-ä ol. Waý çaýyram iýýä, otam iýýä, ýorunjaň pürçüjeginem tordam iýýä, yzyndanam kola içýä. Hä, neme, gurçuk saklaňokmy sen, hä? Hä, belki gurçuk saklaýaňdyr. Men öýe gidip tutdan ýaprak ýygnap, gurçugy-da bereýin. Gurçuk, gurçuk alaýyn, gurçuk ýygnaýyn, ýaprak. Beýtmesene ho-ow, inim, jana jan inim, beýtme! O toba. Agaý, näme boldy gyz muňa? Toba däl. Agaý, näme boldy diýip sen hamala özüňde müýn ýokdur, sen däldiretdiň olary. Şuny ýalam bir synag bormy gyz? Goý, synag bor-da, şu synagyň gowusy-da. Pyçagyň ugruna sygyr döwme ahyryn. Näme ol kakasy tutdurarmy? Boldy dagy näme seň gapyňda işleýän hyzmatkäriňmi gyz? Goý işlesinler-dä synag. Aý synadyň boldy-da. Waý, otursana. Hemişe özüm etýän, ýerem depýän, otam ýygýan, goýunlaram iýmitleýän, beýtme how. Birden gidiberseler näme etjek? Ýaý, waý, nirä gitsinler? Aý onda oň durmuşa çykýan menmi ýa sen? Waý, sen dogan, sen çykawer. Boldy-da onda synaň goý-da. Gymmat jora goňşy. Bor-la-gaý. Menem bir zat soraýyn-da. Bor öýkeleme-de beýtme-dä Gymmat goňşujan. Soraýyn-da. Sora, sora. Neme, Aşyr däde? O nirden o seň dädeň bolýar, dädeňmi şo? Sen oňa durmuşa çykjak bolup dursuň-a. Aşyr daýy. Beterinden beterini aýdýar-da. Daýym şo. Gyz onda näme diýeýin men oňa? Daýy, daýy, daýy. Otur, diýiber. Neme, Aşyr? Ahyr üstüne bar. Men sizden bir zat soraýyn-da. Soraň Bossan gelin, soraň. Şu bir bakyşda dörýän söýgä siz Nähili barýaň? Men ynanýan şoňa Bossan gelin. Men ynanýan-da şoňa. Meň başymdan geçip dur şu zatlar şoň üçinem ýürejigim bilen ynanýan. Söýgüdir dostlaryň durmuşyň täji. Tapyşmak süýjüdir aýralyk ajy. Ajysyz süýji ýok, dikensiz gül ýok. Gül yşgynda saýramadyk bilbil ýok. Bossan Haý, haý, tüweleme, tüweleme. Gep söýgä ýeten bolsa, onda synag gutardy Bossan goňşy jana. Aý, berekella daýza! Hoja takyr ýegen! Syr takyr diýmäge şükür. Toý sähedini belläýsek nädýä? Juda gowy bolar, ony näme ajyrady? Toýy bellemeli bolýa-da. Nädip, näme bilen? Aý, tans oýnap, aýdym aýdyp, häk aýdanmana, pyrlan diýdim-ä. Hawa. Geldi-de şu wagty. Hä. Pyrlanmaň wagty geldi, wagty. Goýun geçi ählisi bar. Şahsy bar şahsym bar. Aşyr dedeň toýun sozup ýeňňejan. Agyrsynda toklusy bar. Aşyr dedeň toýun sozup jan ýeňňe ýeňňejan. Agyrsynda toklusy bar. Iňňe iňňe ujy diňňe Eje seniň adyň. Ýeser ýeňňe. Süriň bärik süräýmeseň, süräýmeseň, süräýmeseň. Gyzyn bermez ýeser ýeňňe. Agasynyň ady Balkan. Toýlarda telpegin silker. Altmyşynda agtyk söýüp aşyr täze dädem aşyr. Ýetmişde ýel bolup ýelken. Altmyşynda agtyk söýüp aşyr täze jan agam. Ýetmişde ýel bolup ýelken. Söz aýtmagyň täri bardyr, Her geliniň näzi bardyr. Sözlerini sowuk görme, Ýüreginde közi bardyr. Sözlerini sowuk görme, jan oglan, jan oglan, Ýüreginde közi bardyr. Dillene ýar dillenedir. Togar zülpi tellenedir. Bossan gelin messan barsa, Jany toý sähedi bellenedir. Aý, bossan gelin messan barsa, Aý, jany toý sähedi bellenedir. Çopan oglan, çopan oglan, Topar goýun bakan oglan. Gyş geçirip ýaza ýetip, Jan oglan bahardan bagt tapan oglan. Gyş geçirip ýaza.